Alo. Alo. Ayağım bitti, ayağım bitti. Ne bu ayağın mı? Hava ayağım. Ne be sen ayağın gözüne nerme? Kime sen edeceksin? Yo brato. Başlar brato. Şu an begencimden ya kime sana edeceğim bilmem. Başlar. Heyvan. Yılgırış sağlık üçün mugut terapiyedir deyipdirler. Şol terapi yani iyileşimde mugut paylayan, görnükli weşi, artist, showman alıp barjy Hıdır Urazguliyev bilen gelin yakynan tanışalyň. Hıdır Urazguliyev 1994-nji ýylyň 30-njy iýulyny Göktepe trawynyň Kilejar owasyny dünýä iner. 2011-nji ýylda Göktepe trawynyň 25-nji orta mektebini üstünlükli tamamlaýar. Häzirki wagtda Türkmen Döwlet Medeniýet Institututynyň talibi, maşgalaly. Hemmäňize salam. Aydalynyň täze sany siziň bilen. Aydalynyň täze sanyny Venesiya Resta klubda ýazga geçirýär. Biziň bu gezekki mehmanymyz degişmeler dünýäsinde meşhur weşi, alyp barjy, showman Hıdır Urazguliyev. Hıdır, salamu aleykum. Aleyküm selam. Hoş gördük. Hıdır, Aydalla hoş gördük. Sağ ol, minnettar sila şaraňa. Sağ ol, sağ olsun. Bugün ondan değişmeler dünýäsinde näme täzelikler üstünde işleýän? İşläýär, gowy täzelikler. Näme? Qysgaç gaýlansyň işläýär. Ýakyn günlerde çykarar. Onu garaşýar täzeliklerine. Bolsa. Hıdır, öň toýda baralara çykyp başlan döwürleň, ýek özüň toýlary alyp barýardyň. Awa. Indi şu wagt ýaş zehinli alyp barjy, maksat murat bilen. Maksat murat bilen, awa. Toýog diýäňiz, toýda baralanmady, alyp barýaňyz. Ikiňizem halk gowy kabul etdi, gowy sazlaşýaňyz. Indi şu siziň ikiňiziň toýda baralarda, reklama roliklarda birikmeňize näme sebäp boldy? Näme? Öňüm tanışdyk. Ýönem has gowy nähili. Adam her hilek ýagdaýda düşýär da bilýär, her hili ýaşaýşda bir gün gowy bolýan wagtymma, bir gün azajyk pete düşýän ýagdaýym bolýar. Şonu ýalyk günnüň biri gawat geldi maňa da. Şonu käbir gowy görýän, gowy gatnaşýan adamlar bir hil awtomatik usulla ýitip gitdiler. Şoňa maksat agam diýdi, geldi bile diýdi, bir da ederse agam diýdi. Birinji gezek näme düşürdük? Tow edýäni bir waýmy bardyr degişmämi. Tow edýäni düşürdük maksat hakykatdanam bir hili gowy joýnatdy. Şonda gowy towa geldi. Şonda gowy towa geldi. Onun birinji şonu bile hakykatdanam gowy iş çykdy şonu näme düşüripdi? Begendik roz düşürdi. Şondan soňra beýle roliklarda birine bile düşüp gördük. Roliklarda maksat garazmaňy ora sypatdyl da. Saňa näme çara goýup bolanok? Aýny maňa näme da, näýle. Gawat geldi, hatta gäwirdi ýa. Ýa, ony alak dälläni. Geldik toýa çykyp görel bile diýdik. Näme hilep bolýar diýdik. Ay, toýda da hakykatdanam adamlar bir hili öňki alak däl, açyk üýtge şuratdy, iki bolup çykdan başga sorak. Onuň şey dip toýum ýuwaşyklan. Bilelikde sazlaşyk berdi. Ne şu wagt maksat murat bilen gurrun açyldy, dile geldi. Şu waýnlarda, degişmelerde ideýany kim tapýar? Degişmelerde ideýany. Awa, şonu döretmeklikdi. Men tapýan diýýany. Onuň nähili maslahat edýäs. Şu taýy nähilrak bolka, şeýlerak pikirim ma, şu tutarmyka, tutmalmyka diýen pikire bile ýokman maslahat edýäs. Ýani meni aslynda degişmelen köpsini men tapýan. Onu professional işlerde maksadyň ýanky owadan sözlerde, zatlarda maksadyň has pikir köpürak. Gepeçeper. Awa, gepeçeper. Aydaly sen bir degişme döretmeklik üçin ideýa tapdyň. Awa. Onuň begenjiňe gowy görýän kärdeşiň birine gurrun berdin diýeli. Edilýän. Durmuşda edilýär da, o ideýa ma diýip anan ýanda gurrun berýän. Ne gurrun berdiň bolyn, olam
Pursatdan peýdalandy da sen şo degişmän düşürmäkäň, entek çykarmakäň senden öňürtüläp çykaryp ýaýratdy. Özüm ingyňlandyr. Ýani erem şu ideýany özüniň kyýal edip ulandy. Men tapdym. Diýdi. Şo ýagdaýda özüňi näil duýarsyň? Näil alyp bararsyň özüňi? Aslında inni ol şo aýdýan adamyň öz ynsabyna bagly, olam ýöne nähili kän gedek boldy, bir gedekde. Käbir şeýle bir eşlady şuňa ulanarny diýen sözüň bolýar. Öz pikiriňdäki gaýtalap, içinden gaýtalap ýa bir goýja kitapdan alan ýeriň bolýar, her hili bolup bilýän ýa şo zady üýtgüdip özüňi kabul edip alan ýeriň bolýar, onuň bir ýerde aýdyp berýän. Edil özüni kyýaljak edipsik çykarylan ýerler kän ol, bir gedekde kän ol. Kim etdi onu? Ay atlanypdym. Var. Ýöne men ýöne köp ýerde dialoglamyň giden ýeri bar. Aldyran ýerim bar. O massiv senariýaň özünden şo. Onu ol alansaň hediller bir ýerine ulanyp goýberýärler, uje sen şo sözi ulanyp bilen aktan. Ne şol saňa sapak boldymy? Hawa, men inni nähili kän aýtmaýan. Aýtmaýan nälerim nähili? Etjek işiň aýdylýar. Eger şonu syýom edip düşürip goýan boldum, şu zady düşürdüm diýen. Eger onu şondan soňam çykarsa, ýa şu zady ideýany ogurlasa, alsa, diýşan. Söýgüm ýa-da dostluk? Aslında nemede? Dostlukda da söýgü bolsa gowy. Seni bir zat şoňa bolan bir garaýşyň, şoňa bolan duýguň, şoňa bolan bir hemen söýgüň bolmasa, dostlugum belki de bolup bilmez diýip pikir edýän. Söýgüde dostluk näle? Söýgüde dostlugum bileme gyýdan oglanyň arasynda başgaçarak bolýar. İksan dostuň arasynda başgaçarak bolýar, çaga bilen ene taň arasynda başgaçarak bolýar. Hersiniň öz ýeri bar, bir söz bilen onu düşündük bilmeýän. Ýöne Ha bolýar, ýöne aýt. Näme diýjek? Ýok boldy, kesip goýarsan. Ýöne diýip näme diýjek bolan bol alal. Ýani näme diýjek bolan, men ýadymdan çykdy. Kadar naushnikli rubrikana bilýänsiň. O mekanikda bar. Şunu gulaňa geýýän. Saňa diňe saz eşdilýär. Aýdym eşdilýär. Men saňa sorag berýän. Men berýän soraglamam men agzymyň artikulasiýasyndan gepleş ähäňimden bilmeli, jogabynam howa ýa-da ýok diýmeli. Vale, da. Gyzykly bolarmy? Başladymy? Aýdaly. Ýaşy goşunyp saňa degişme çykarallysa, düşürtüňmi? Ýok. Arsyň aýdymlaryny dinleýänmi? Ýok. Çykarýan degişmelerini bir ýerden ogurlaýanmy? Hawa. Kafe restorana baryp, şoda tölemän iýip gaýdyp gördüňmi? Hawa. Eşdiýänmi meni? Ýok. Bollyny soraglar agtordy. Ýok. Aýraýly. Ha? Aýraý bolly. Neme delberdan? Aha. Sen geýsene menem saňa sorag berip görýän. Baňa? Get. Google jok ýaganday bir tarapdan agydyklama bolar. Ani? Aýdym munhada goýberýärdi ýa xal goýlaýdym. Sen diktir Kadir Atabaýewiň halifasmy? Hawa. Sen nomera diýen alyp baryjmy? Hawa. Köplençe ýalan söýleýän. Hawa. Toýda gyzlar, seňle surat düşýän? Ýok. Toýda urulup gördüňmi? Hawa. Bitay. Zorap geýip bilmän, toýa baryp gördüňmi? Hawa. Öz gulagyň aýdym eşdildi. Näýli erbede ekenmi, gowy ekenmi, bollyny gutardy gep. Ýok. Hayır. Ay bolly. Ay bolly diýip aýtdy.
Gadyr meşhur satirik humorist Arkady Raykin men adamlara 5 minutluk güldürmek üçin giyjämi aglap geçirýän diýipdir. Sen ne näýdi? Edil ni olam şo aglap geçirýän mandyny şo kösenýän nerwini fark edýän zadyny agladym, hasap etdim ki diýip pikir edýän ýöne. Sen yatıp geçirýän? Ýok, yatyp geçirýän. Ya yatyp geçirsen belki de güldürüp bolmalydyga mahman. Ýöne aglamasaňam kelläň gaşap ýeňseň ýara bolýar. Kän pikirlenýän. Ay nimede? Kän pikirlenmän mara bir zady bolýar. Aydal bir satiran, bir humor tapdyň diýerler. Tapdyň şu zady bermegen mada. Ana şo ýer pikirlenler ýa bolmanmy? Ondan humor adyr. Ola 5 minutlap aslında 5 minut güldürmek diýilen zat kän pursatda kän wagt aly. Kän wagt aly. No sen bolmanlar 30 sekund güldürmek üçin giýjeleň gowy pikirlenler ýa-da. Dogry aýtdyr. Men garaýşym gowy nähili adam aglatmak aňsat. Issenlik adamyň ýaralyary we duýgulandyrmak aňsat ýöne güldürmek hakykatdan hem kıyın zat eken. Şonu göz ýetirdim. Şunu goýsa gel güldürmegiň kıyın zatlygyna göz ýetirdim. Gadyr. Sungatda bassaşlyk diýen zada hemme mälim zat. Awa. Indi belki şo bolmasa, ösüşem bolmaz. Ösüşem bolmaz. Ýöne sen edýän işleňi kärdeşiň görüp, görmedik süren bolup gezýän kärdeşiňe garaýşyň näýli? Awa bilýärler. Yani bilmezlige salýarlar. Aýdy ondan olar ne haçan bilmezlige salýar. Haçan şolar üýşüp, mysal üçin diňe ikiňiz dällänim üýşüp durýan ýa üýşüp oturýan. Habarsyz sıraýarlar. Haçan iki çak tataşýan, iki çak buluşýan we aýdy şo zatlaňy diýe bilýän ýa. Onuň bärden edil öz görüşi alaydan. Aslında men görýän, mysal üçin görýän zadym hakykatdan hem şo zada gowy bolupdyr diýen özümde başa häsiýet. Şo iş gowy bolupdyr ýa, şo klip gowy bolupdyr ýa, şo satiras gowy bolupdyr diýen ýa, şol aýdym gowy bolupdyr. Göwnümden tursa diýen-de. Ýöne diýmeýänler bar. Görýärler hem Instagramda her gün seyredýän-de bir zat goýýan. Onuň prosmotr edilýän adamlar görýän. Käwiri şey diýen adamlar käwiri birinji görýär aslında. Ýöne seni görenni hiç tat bolmadyk ýalyp ol borçlum däl oňa. Ýöne içinde baş olat ýaşaýar, ýöne aýdany olary garaýşmam menim kän bir kabul edip barama özüme. Ya bir gowda çykaraňda ölen bolup ýetýärlermi? Şonu ýalla. Edil diýmelerinde diýmeýärler. İki çakkan ýöne diýýärler köpsi. Sag bolsunlar. Şonda da diýýärler hatça. Aýdaly. Dünýäde degişme, gülküý bolmadyk bolan bolsa, dünýä näil bolardy? Dünýä näil men söwdüler bolardy. Ya, näme? Şatlyk, gülküý, begenç bolmasa belki adamy men pikirimçe käbir ýaşaýşa höwgösterýän zadyň bir diýip hasap edýän gülküm. Sebäbi adam gülmese, şatlanmasa keseller diýip düşünýän. Gülküýün aslında men pikirimçe bir ul dermanlyň bir diýseň hem bolýar-da. Elbet. Gülýän adam näme içinden begen ýa iň bolmanda ýüzüniň myşsalary hereket edýär. Umuman adama şatlyk gülkü gerek zat diýip kabul edýär. Bolmadyk bolsa belki dünýä gatly iç gysganç, gyzyksyz boldy. Gadyr diňe çörek almak üçin markete girip diňe çörek alyp gaýdyp gördüňmi? Näme? Şo çörek alyp kassaň ýa-da barýansaň hiç kimden jan gelmese şo çörek alyp çykyp bolýar. Ýa-da şo kassa ýetýänçe gözüňe başgalar iýilmese ýa-da hiç ýere gyssanmaýan bolsaň, belkim alyp çykyp bolar ýa bir zada gyssanýan bolsaň, eger men pikirim gyssanyp barýan bolsaň şo gyssanýan goşmaça bir zada alasyň gelýär käwa. Ýa suw alyp çykýan, bolmany sakçy alyp çykýan, bir zada alyp çykýan, çörek alyp az bolýar kän bolmadan ýaly. Haçan bolar? Öýlenelim mera bolana, o diňe çörek alyp çykyp görýär. Öýlenmäken öňe çörek alyp çykyp gaýdýardyň. Öýlenmäken diňe çörek alyp çykyp görýär. Käwa dolan.
Nur hemmede hem adamın durmuşunu qyzykly wakalar bolýar. Kadar senin özüňde bir durmuşuňda şu adam ýatlaýan da bir ýyl gyryp ýatlaýan pursatlaryň bardyr. Kan. Ýatlaýaly. Birinji bir gün hem gaharym geldi, hem gülküm tutdu. 3,5 saatlap syýom ketdim. Sesi düşmändir hiç. Montaja baranda bildim. Köplenç bir işe istiyorum geçecek olanda biraz o yadıma düşýändim. Ol hem sapık hem gülkünç ýagdaý boldy da gülkünç ýeri hem gaharyň eli hem gülküň tutýar şonu şu wagtlap gidende. Bir gedegem Lewaba şu ýan ýakynda kän wagta boldy. Lewaba toýa gitdim. Toýa gitdim diýip toý belli yapdyryn. Ýernim ýok ýerini bellemändirnä, nomeryny bellemändirnä, toý belli yapdyryn. Onun ay dedim sözümde dur oynayıp gittim Lewaba. Toy bolmalyň öňýärine barıp bir atele ýerleşýän, mihmanhana ýerleşýän, oturýan, dinzal ýa ýerdenrak barıp. Aýno ýerden bardym. Lewaba atele mihmanhana ýerleşdim. Ay öýlen 5-6 ýar boldy eşiklerime geydim. Zaňelenok. 8 boldy, 7 boldy. Hiç kimden zaňena 9 boldy. 10 boldy. İngerbet ýerem nomeryny bellemändir. Aýynyň ahir jaňa der men sözümde durmak üçin bardym aslında. Ahir jaňa der diýip garaşdym. 11 boldy toýuň oturýan wagtda. Zaň gelmedi. Gara özümden çykdy edip ýene ýylyma gaýtdym. Gara Lewapda dinjal gaýtypsyň da. Ay şey diýseňem bolýar. Ne sen sözümde durdum. Ýene soň zaň geldi. Tawul giden üçin diýdimi? Bir ay öňe belläpdirn ekeni, bir ay soňa ken toy. Sen onu hem bir ay öňünden marýan, hem şo toýun marýan, ha? Toy belläpdiler. Gorkaýdan ýerim bar, mögür. Ýerini gorkaýdan öňünden. Malades. Kadar yine de 10 ýyldan özüňi näil gözüňe getirýän. Hor. Saçlyjy. Simpatiýyşny. Adatça samolyot uçor, nire gonýa? Kellämi? Toýa çağırmak üçin näçe wagt öňünden jaň etmeli? 10-15 minut. Şu wagt kimler bilen işleşýän? Pavel Volyo, Mikhail Galstyan, Türk artistlerinden Cem Yılmaz. Aydaly sen bir husus kärhana baş gollaň diýeli. Sürüje edip kimlere iş alardyň? Mekan Ataýew, Azat Dönmözow, Bayram Hojatow, Celil Nurberdiýew. Başga da beýlekler. Olar şo käri oňararmy? Hawa. Atqo oňarar. Özüňi haýsy janlara meňredýän? Kirpi. Kaplan. Kaplan meneli. Yol var. İň gorkdan adamyň. Eýdäki. Edil şu wagt özüňi näçe ýaşy duýýan? 78. Aydaly. Taksa minip düşmeli wagtdan başa gaýsyran bolup pulun tölemän düşüp gidýän wagtdan bolýarmy? Köplen şoýa. Ýerýärden. Aydaly. Bir dünýäde tehnik näsazlyklary bolup, internet ulgamy az wagtlygam bolsa ýitse diýeli. Şol ýagdaýda internetsiz häzirki döredýän degişmeleňi, waýnlaňy nädip halka ýetirerdiň? Umuman nädip internetsiz oňardyň? Omr alaz taplar bolmanyny. Tamam. Ýörýeti studiýalary bar. Öňküje diska zapis edip ýaýradylýan studiýalardy.
deyip yetirerdim. Yeni bir gow tarap bar, eger şeýle bolsa, çağalyk dostlaň olandyň gow görüp diýinçe alyp bir salym oturup derdinişip könäni ýatlamana mümkinçilik bolar. Diňe men üçin seni sun o işgär üçin şeýle bolar diýip pikirim bar. Öýdäkiler bilen hem köpräk gurulşýarsyň. Aýny öýdäkiler bilen o öňkünden has köp gurulşmagyň mümkin diýip pikir edýän. Muman ýakyndan hem daşynak dostlaň bolýar, garnaşlaň bolýar, köne dostlaň bolýar, şolaram görmäni mümkinçiligi bar diýip pikir edýän. Şu adny internetde surat goýaýyn diýip girýäň-a. Näçe wagt eglenýäň? Eger bir surat goýaýyn diýip girsem, bolmany 1,5 sagatymy gidýär-de. Ona eger video goýaýyn diýip girsem, onda yarım sutka gidýär. Aýdym abi, tanış adamlaryň himmeti ötkärleşleň, hersiniň işini aslında begen, ýani hersiniň eden işine begen, ýani. Sebebi her kim öz azabyny, zähmetini görkezmek isler. Hersiniň işiniň ýerine düşmegine mardy goýdýan. Onuň hersiniň eden täzeligini, ýa hersiniň gidýän ýerini göresiň gelýär. Onuň birinjini görüp başlaýan, soň ikinjim galmyny onu görýän, garaz şeýdi. 5-6 sagatyň. Gidýär. Hadyr. Näke wagt durmuşda bolýar-da oglanyň ýanyna oturýarsyň, ýa toy bayramlarda oturýan bolýar. Näme tanış adamlaryň ýanyna oturýan bolýar. Bir tanışlaň birem seni başgalara tanıştyrjak bolýar. Onuň senem tanan oklarda bar, ol planyň plany saşy diýär bolýar. O başga bir tanalýan adamyň üstü bilen tanatjak bolýarlar. Ol oturan adamlar onuň tanan ok, senem tanan ok. Ene şu ýagdaýa sen garaýşyň näle? Ya aslında gaty bir ýerbedirek duýga bol. Onu sünnen tanatjak bolýar. Olum o kim kädip ýene 5 minutda pikirlenýär, sen ýadyndan çykyp gidýär. Mene näme diýip pikir edýän? Gerekmejek ýerde gereginden artık başga bir ýerine reklam etmek diýilýär. Näme, naprimер, aýna şu dukan plan firmadan soň planyň açan dukan diýsen, olam o firmany tanamasa, şonu ýalak bir önüm tanıştyran ýalakda, olam senem tananyk, oň tanatjak bolýan adam senem tananyk, ara ýoly sen bir ýyl erbet ýagdaýda ýa-da ne o tanaldy, ne sen tanaldyň. Özüňem bir hil hasam beter tanalmayan adam ýaly duýýan şeýle. O tozanmasan gyzyl urç ýaly ýa gyzlar. Giden wagt gidýär sen tanışýansa. Bir Hadyr bar-a. Ne maksat Muradyň ýanyna galyp barjak bolanlar. Tanaýan maksat Murady? Tanaň okmy? Ýa-da bara reklam etip gören bolan. Ýa-da maksada diýerler ha. Kimse bara bir kelbir bar, şoň ýanyna aklay diýär. Onum tam menem tanana onu düşen ýagdaý gözüm geldimi? Ay muman. Bir hil razk ýagdaý da. Hadyr aýdala gelip gyzykly gurrunlar etdik. Janyň sag bolsun, işiň rowat bolsun. Şu ilmidama illeşmedi, gow degişmeleň bilen ýylgyrdyp dur. Mundan meýläm üstünlik gardy goýdýan janyň sag bolsun. Sag bolsun aýdýan. Görýän gepleşigi öňden bäri. Görýän minnetdar tilap çağıraňlar. Ene mehriban illeşler, hormatly tomoşaçylar, aýdalynyň bu gedek sanam tamam boldy. Pursatdan peýdalanyp bugünkü ýazgynyň geçen ýeri bolan Venesiýa Resto klubyň ähli işgärlerine çoňur minnetdarlygymyzy bildirýäs. İşlerine bolsa diňe üstünlikleri tüýsürekden arzu edýäs. Hoş wagtyňyz. Başladykmy? Ýyllyk aýdymçylardan kimler gowy görýän? Mekan Ataýew, Azat Dönmözow, Bayram Hojatow, Celil Nurberdiýew. Janlarlardan haýsy janlary has gowy görýän? Kirpi. Näder gowy janlar taýlan bol. Alaka diýip. Diýär. Ya edbeydi nanda. Na. Iň ýakyn hossaryň. Öýdäki. Bir hili şunu geýýän bolýan bar, lýotçyklar da meň diýenler. Samolyot sürýän ýalydymy o? Ramadan. Evet. Intin biraz bäri. Hadyr Oradyguliýew. Hadyr, salamu alaykum. Ha, ne ýerden Hadyr, salamu alaykum.
Pergi yani, bermusturada tuh. Saklan. Boleh.